الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أشد الناس بلاء الأنبياء ثم العلماء ثم الأمثل فالأمثل وصدق رسوله النبي الكريم الأمين بلغ العلا بكماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله Tamamy muhlis mutadayyin eşitgüçi musulman braderlerden muaddibana haýyş etýärin yhlas bilen bir mertebe Durud şerif okysaňyz. Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hurmatly, eşitgüçi, muhlis, mutedayyin musulman braderler, bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň 39 lenji bahşy, 39 lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Feth-i Hira. Yrak-u Eýranyň serhadatlarynda bir muhim merkezi ýer ki mantykaýy Hira ýat bolýar. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhunyň leşgeri Islam bilen Hirany feth eden wakyasy. Kablan eşitdiňiz ki, Serhadat Yrakda Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu Leşgeri gaýýury yslam bilen silsile-be-silsile, kadam-ba-kadam kançaha mantykalary feth edip, kafirleriň, mejusileriň we hamçunan nasaraýy arapnyň Ketde-ketde palawanlaryny, kumandany jeňlerini, leşgeri jarrarlaryny katl edip, Yslamyň baýragyny serbulend edip, kadam-ba-kadam pişraft etýärdi. Öňki mejlisde eşitdiňiz ki, mantykaýy Alis, Alis diýen mantykanyň özi, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhunyň gaýrat we şahamaty bilen we olaryň fidakar, wefadar, jannisar leşgerleriniň mukabele etmekligi bilen mantykaýy Alisniň özi fetih boldy. We şol mantykanyň gapdalynda bir mantyka bardy, Banamy Manişiýa ýa Amgyşiýa. Bul mantykada hem Kisranyň bir azrak leşgerleri jem bolanty, musulmanlar bilen mukabele etmeklik üçin. Amma bul Manişiýa diýen mantykaga hem we o ýerde jem bolan kafirlerge hem Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu wagtlaran. Olaryň üstüne hem hüjüm edip, mantykaýy Manişiýany feth etdiler we o ýerdäki jem bolan leşgerlerge hem şikesti faş berdiler. Mantykaýy Manişiýada Kisranyň köp ketde-ketde şahsyýetlary, palawanlary we kumandany jeňleri hazyrdy we bularyň iýen taamlary başga merdimkiden görä köp belend-u balaty. Bular iýip oturan taamlaryny goýup gaçdylar. Desterhanlaryň üstünde leziz-u şirin taamlary, kyýmatbaha taamlary galdy. Wagty ki mantyka-u saha fetih boldy, duşmanlar gaçdy we bir kesir tedatlary katl boldy. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anh öz neferleri bilen meýdanlary berresi edip ýördi. Gördüler ki bir mantykada bularyň saçak ýazylan ter maýda unlara gurşalan appak nanlar we hamçunan kyýmatbaha halwalar, leziz-u şirin taamlar desterhanlaryň üstünde çanaklarda örülen dur eken. Ýaňy başlajak billasynda bular şikeste muwajih bolan. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu aýtdylar. Biziň mahbub paýgamberimiz Muhammedur Rasulullah sallallahu aleyhi we sellemiň mübarek tarikalary, uswe-i haseneleri şuldy ki, her wagtyky bir taýýar bolan taama hazir bolsalar, bir taýýar bolan taam eline gelse, awwal bilen sahabalaryna iýdirýärdi, ondan soň özleri iýerdi diýdi. Subhanallah diýin bawazy bilen. Ashaby Sufa, şagirdany desti awwali Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem üç günläp, dört günläp, bir hepdeläp aç ýatyrdylar. Amma Kur'an we hadis talim alýardy. We hamçunan Paýgamber sallallahu aleýhi we sellem bilen duşmanyň mukabylasyna jihad etýärdiler. Gijeler ibadat bilen, gündizler jihad fi sabilillah we tahsili ilim bilen ötürýärdiler. Paýgamber sallallahu aleýhi we sellem bul sahabalaryny şunça ýagşy görýärdi. Her wagt bir şirin taam paýgamberlerimiziň adyna piş bolsa, her wagt bir taýýarlanan taamyň ody paýgamberlerimize piş edilse, paýgamberimiz owwal bilen şol şagirtlerine, şol muhlis sahabalaryna piş etýärdiler we olar iýip bolandan soň özleri iýerdiler. Subhanallah diýin bawazy bilen. Bu gün men hem Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anhu aýtdylar ki, taýýar, şirin, mazadar, kyýmatbaha desterhanyň üstünde taýýarlanan taamyňa hazyr boldum. Şol jähetden awwal bilen öz edermen leşgerlerime iýdirip, ondan soň galanyny özüm iýjek diýdi. Subhanallah diýin bawazy bilen. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu neferlerine aýtdy ki, alyň Allah subhanahu we taala tarapdan sizlerge bir mehmandarlyk, sizleriň bul gören musafirçiligiňiz, bul gören teklif we zahamatlaryňyz, bul beren gurbanlyk we fidakarlygyňyz, bul beren şehitleriňiz we döken ganlaryňyzyň berekedinden Allah subhanahu we taala kadam ba kadam sizlerge kamýaplyk, fathu nusratu firuzlyk, Yzzet-u abru, Yslamyň baýragynyň serbulentligi we sizleriň peşraft-u tarakyýatyňyz Allah Tagala nesip edip barýa. Bu gün kafyryň padyşasynyň, kafyryň wezir-u wekilleriniň, kafyryň serdarlarynyň, kafyryň jenerallarynyň iýen taamlaryny Allah Tagala olaryň damagyndan alyp, Allah Tagala olary halak edip, nist-u nabud edip bu gün desterhan ýazylan halatynda taamlar üstüne Terlen halatynda sizlerge nesip bolup otyr, alyňlar, kulu hani'an mari'a, hoş bolup, hoşluk bilen, mazadarlyk bilen iýiňler bul taamlary we Allah Tagalanyň beren fathu nusratyna, beren nimatlaryna şükür ediň diýdi, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Wagty ki Islamyň şirleri, sahabaý kiramlar bir gün aç, bir gün dok zindelik etýärdiler. Arpa nanlar bile zindelik etýärdiler. Aswadaýn bilen iki gara taam, suw bilen hurma bile zindelik etýärdiler. Talhanlar bile zindelik etýärdiler. Wagty ki bul taamyň daşynda oturdy, bir azyrak sahaba-i kiramlar hala çenlin şu rakam leziz-u şu rakam kymatbaha taamlary iýip gören ýokdular, sada zindelik etýärdiler, sada taamlar bile zindelik etýärdiler. Bular aýtdylar ki, bul taamlaryň adyny näme diýerkä, bizler bularyň adyny halaça bilemiz ýokdyk. Lekin Allah Taala munuň özüni bizlerge nesip etdi. Soň öz içinde bazı sahaba-i kiramlar bardy. Rum Farsa safar edip gören, ticarete gelip gören, olaryň otellerinde taam iýip gören, olar mazaklaşyp bul hem diwallaryna aýtýardy ki, Allah Taalanyň rahat diýip bir nematyny eşitdiňizmi? Allah Taalanyň bir nematy bar, onuň adyna rahat diýýär. Mana şul rahat nematlary şul diýdi. Bigam iýiberiň diýip, hem diwallara mazaklaşyp bul taamlary iýdiler. Subhanallah diýip awazy bilen. Bil ahira şul mantykada Ali Suwa Manişiýa mantykada Jem bolan maly ganymatlar şunça känti, puly nahtalaryň humusy bäşden biri iki lek teňňe boldy, iki lek teňňe. Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu taala anhu kenizlerden we aslahalardan we başga amwali ticaretilerden we başga marakiplerden, sawarilerden Bularyň hemmesinden humusyny çykaryp we nahta pullardan hem iki lek teňňe humusyny çykaryp, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu bir mektup hem ýazyp, owwal bilen Emiril Mu'minin Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuga Jendel diýen bir neperi bardy, ki şonuň tawassuty bilen iberip goýbardy. Baryp Emiril Mu'minin Imamul Mujahidin, Habibi Habibullah, Allah Subhanahu wa Taalanyň dostunyň dosty. Musulman bolandan soň, ta wafat edinçä 23 ýyllap gije gündiz Resulullanyň ýanynda jan beren, gan döken, zindegisini gurban eden, wefadarlyk eden, fidakarlyk eden dosty Abu Bakr Siddik emirime men tarapdan salam aýdyň. Bada salam Men tarapdan olarga şul paýamymy ýetişdiriň ki, siziň duaňyzyň berekedinden, kubbary sahabalaryň dualarynyň berekedinden, Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sünnetleriniň berekedinden, bul musafir sahabalaryň döken ganynyň berekedinden, beren şehitleriniň berekedinden Allah Taala fathu, nusratu kamýaplyk nesip etdi. Ýüzha şäherlerini Yrak we Serhadaty Farsyň feth etdik. Manişiýa diýen mantykada karar aldyk. Alymyzda Hire diýen mantyka bar. Siziň emriňize bizler muntazir diýip meniň peýamymy ýetişdiriň diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Hazreti Jendeliň özi maly ganymatlar bilen, hoş habarlyklar bilen, Allah Taalanyň fathu nusraty bilen Medine-i Munawwara ýetişip geldi. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhu başumuli moýsefi sahabalar bilen günde ertir u günortan u akşam ýola çykyp garýardylar. Kaçan leşgeri İslamyň Ilçisi, namaýandasy bizlerge bir ýagşy habar alyp gelerkä? Haçan Allah Taalanyň dininiň fathu nusratu kamýaplygynyň habaryny bizlerge alyp gelerkä? Gije we gündiz garry sahabalar, moýsefi sahabalar, Medinede ol şehitleriň, mujahitleriň yzynda galan sagyr we ýetim perzentleri, aýallary gije we gündiz dua etýärdiler ki, bizleriň Mujahitlerimiziň şan-u şöwketini belent etgeniň, izzet-u abrusyny belent etgeniň, Perwerdigara feth-u nusret-u kamýaplyk nesip etgeniň. Bular her günde gulak asýardylar we gözleri ýola muntazirdi ki, näme habar gelerkä? Hazreti Jendeliň özi birnäçe hem diwarlar bilen uzakdan göründi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň halifeyi awwaly Abu Bakr Siddik başumuli moýsefi sahabalar bilen namazygeriň wagtynda namazyger okyndan soň Seniyetul Wedaga çykyp bir ilçi habarçy gelmezmeka Halid ibn Welid we leşger İslam tarapdan ki bizler bir hoş habarlyk hasyl etsek diýip şul umyt bilen çykypdylar. Gördi ki, bir nowjawan. kadu-kawarasy barabar bir pahlawan, şujaatmen şahsyýet alynda, gapdalynda birnäçe hem diwallary bar, birnäçe düýä ýükler ýüklenen, bular gelýärler. Abu Bakr Siddik razyýallahu anhuň köp ketdeken ferasaty bardy. Bular kyýafaşynasdylar, röwşen fikirdiler, adamşynasdylar. Gören ugra aýtdylar ki, Şul gelýän-ha meniň leşgeri jerrarymyň, meniň leşgeri jerrarymyň emiriniň, Hezreti Halid ibn Welidiň ilçisi bolamasa, şunuň namaýendasy, habarçysy bolamasa diýip, sahabaýy kiramlarga hoş habarlyk berdiler. We yzyndan aýtdylar ki, şul gelýän nowjawanyň özi köp bir danyşmend, köp bir edermen, köp bir bahaýbat, köp bir baahlak, köp bir basenjide we bafikir şahsyýete meňzetýärin diýdi. Bilahyra kadam ba kadam olar ýakyn geldi. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň özi Moýsefi sahabalar bilen ala süýşdüler. Olar gelip salam berdi. Olar salamyny alyp soradylar ki, kim bolýarsyňyz aýtdy ki, Hazreti Halid ibn Welidiň ilçisi bolýarys diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Size tarap bizleri iberdi diýdi. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala awwal bilen Hazreti Jendeli gujaklap, maňlaýlaryndan öpdi we habar sorady. Mektuby ellerine berdiler. Okyp gördüler ki, Fethu, piruzlygy, kamýaplygyň hoş habarlygy. Allah subhanehu we taalanyň şükrüni beja getirdiler sahabaýy kiramlar. Hemmeler şükür etdiler we müjahitleriň hakyna dua etdiler. We soň soradylar ki, bul düýelerdäki näme? Aýtdylar ki, bular maly ganymatyň humusy we şul aldaky düýede iki lek teňňe bar ki, bul humus çykaryldy. Hazreti Halid ibn Welidiň özi humus çykaryp, Medinege, Beýtul Malga size tarap iberdi garyplarga, ýetimlerge, biwew-biçaralarga, mustaýyklarga taksym bolar ýanak. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu bul hoş habarlygy eşdenden soň, bul Allah subhanahu we taalanyň fathu nusratu kamýaplygynyň habaryny eşdenden soň, gözlerinden katra-katra ýaş jary boldy. Agyzlaryndan hamdu sana we şükür jary boldy. We şo ýerde bularynyň özi hoşlugyndan ýaňa Hazreti Halid ibn Welidiň barasynda bir alfazy istimal etdiler ki, taryhyň kitaplarynda hala çelin mahfuz, Ki Hazreti Halid ibn Welidiň iftiharatyny tamamy jahanga belent etdi. Aýtdylar ki, Biziň leşgerimiziň emiri Halid ibn Welid şekilli şahsawar, Halid ibn Welid şekilli fidakar, wefadar, Halid ibn Welid şekilli muhlis mujahid, Halid ibn Welid şekilli başahamat we bagaýrat jawany halaça hiç bir enäniň özi dogan däl. Kyýamataça hiç bir enäniň özi dogmaýar diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Bolta aziz komlar Hazreti Halid ibn Welidiň gaýrat we şahamaty Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu taala anhunyň farasat we röwşen fikirligi ki leşger-i islamga şolary emiri umumy mukarrar etdiler. Bil ahyra Hazreti Jendel tanyn ýokdular, emma kyýafasyndan bularynyň özi hiss etdiler. Çotladylar ki, şurakam bir şahsyýetdir. Bilahyra bularyň özleri barasynda sorady. Bular öz karnamalaryny beýan etdiler. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala aýtdylar ki, wakian meniň çotlanym şekilli jowan ekeniň Allah Taala seniň hyzmaty diniňe bereket bersin we seniň ömrüňe bereket bersin diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala anhu bul hoş habarlygy eşdenden soň aýtdylar ki, bul maly ganymatlary Beýtul Malga eltip teslim ediň. O ýerdäki bar neferler aýtdylar ki, bular teslim alyp Beýtul Mala eltiň. Wagty fursaty bilen mustaýyklaryna taksim edip bereris. Amma şo duran ýerinde, şol maly ganymatlaryň içinde bir azrak kenizler bardy. Şo kenizleriň içinden her kança bir edermen, nowjawan, bir hopsurat kenizegi çykaryp, Hazreti Abu Bekr Siddik aýtdy ki, Bul men tarapdan, eý Jendel saňa tohfam, sen muny algynyň diýdi, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Bul men tarapdan, Beýtulmal tarapdan munuň o saňa özüňe tohfa, sen muny algynyň we meniň mektubymy wapas sen Halid ibn Welide eltip berginiň diýdi. Birnäçe wagt demrasty bolandan soň Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu taala anhu aýtdylar ki mektupda Hazreti Halid ibn Welidge aýtdylar Eý Seýfullah! Allah Taalanyň gylyjy Resulullahnyň mübarek zabanlary bilen saňa berlen lakap bilen men sany mulakkap etýärin. We şo lakap bilen men seni ýatlaýaryn. Saňa we seniň tamamy leşgerleriňe, tamamy emiri leşgerlerge, komandany jeňlerge hemmesine men tarapdan we Medinede galan moýsefi sahabalar tarapdan we Medinedäki ajizalar, eneler, mamalar tarapdan we Medinedäki şehitleriň perzentleri tarapyndan we Medinedäki biwew biçareler tarapyndan sizlerge salam aýtýarys. Bizleriň salamymyzy kabul ediň we sizleriň hakyňyza dua etýäris. Allah Taala mundan hem zyýadarak makam we mertebäňizi belent etsin. Allah Taala mundan hem zyýadarak sizlerge feth we nusret we kamýaplyk bersin. Allah Taala mundan hem zyýat sizlerge izzet we abru bersin. Meniň mektubym ýetişenden soň, meniň salamymy tamamy kumandanlaryňa, tamamy leşgerleriňe, hemmesine ýetişdirginiň we ondan soň meniň fermanym sizlerge şul ki, Sizler Hire diýen mantykaga hüjüm ediň, ta wagtyky Iran we Yrakyň kalbyny feth etmeseňiz yza dönmäň. Wagtyky Hirany feth etdiňiz, Hirany paýtagt gurşap, şo ýerde bir munazzam nefer mukarr edip, leşgerleriňizi 5000 nefer, 10000 nefer grupa-grup taksym ediň, ta wagtyky Rum we Fars, ta wagtyky Mejusiýet we Nasraniýet şikest diýip, Islamyň baýragy Imperatory Farsda belent bolmasa leşgeri Islam gaýtmasyn diýir Subhanallah diýip awazy bilen. Bulte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň desti awwal şagirdi, halifeyi awwaly Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu anhu gaýrat we şahamaty. Bularyň özleri barha gitjek boldular. Lekin Medinedäki moýsefitler goýan ýokdy ki siz oturyň. Siz galyň. Amma barha haýyş etýärdiler ki, leşgeriň arynda men bolsam. Resulullah şekilli Gazwa-i Bedirde özi öňündeti. Gazwa-i Uhudda özi öňündeti. Gazwa-i Handekde sahabalar garnyna bir daş baglasa, Muhammedur Resulullah iki daş baglaýardy. Sahabalar bir gün iki gün aç bolsa, Resulullah bir hepdeläp aç galýardy. Kaş ki maňa ijaza berseňizdi, men hem Resulullah şekilli leşgeriň öňünde Rumy Farsyň mantykalarynda musafir bolup, Allah Taalanyň dininiň ýolunda jamy şehadaty noş etsem diýip arzuw etýärdiler. Amma çünki Şuranyň özi Medinanyň moýsefi sahabalar ijaza beren ýokdy ki siz merkeziýetden gorjansaňyz, Hudaý nahasta ummatyň ittifaklygy muntaşir bolsa gyn bolar. Siz merkeziýetden gorjanmaň. Siz şu ýerde duruň. We her kime ki bizlerden ferman berseňiz bizler bararys. We bizler siz üçin we siziň fermanyňyzda Allah Taalanyň dini üçin fidakarlyk we wefadarlyk görkezeris diýip Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu anhuny goýan ýokdular. Bolmasa bary-ha ykdam etdiler ki bularyň özi Allah Taalanyň ýoluna Serhadaty Rumy Farsa baryp Amparatury Fars bilen Amparatury Rum bilen mukabele etmeklige we şehit bolmaklyga. Bilahira Hazreti Jendeliň özi Abu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala mektubyny alyp wapas bularyň özi gaýtdylar. Irak geldiler we mantykay Manişiýa baryp Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu ta'ala duşdy. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu ta'ala salamlaryny ýetişdirdi sahaba-i kiramlaryň. Moýsefi sahabalaryň Emirül Müminin Abu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala anhunyň ondan soň aýtdy ki sizlerge ferman boldy mana bul mektub Hira tarap hüjüm ediň we Iraku Iranyň merkezi paýtagty her kança muhim Stratejiki ýere Hira ta wagty ki Hirany feth etmeseňiz başga ýere indi mutawajjih bolmaň diýip şul ferman emirimiz tarapdan berildi diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu Abu Bekr Siddik radıyallahu anhu'nun mektubuny gören ugra awwal bilen Bose etdiler. Owwal bilen ogşadylar. Ondan soň gözlerine süýkedi. Soň synalarına basdy. Häli haty açmanka, aýtdy ki, Lebbeýk ýa emiri, lebbeýk ýa habibi habibillah. Siziň fermanyňyza lebbeýk diýen Allahnyň dostunyň dosty. Eý bizleriň sadyk emirimiz, eý bizleriň rastgu, fidakar, jannysar emirimiz, häli hatyňyzy açyp görmänkä hatyňyzda näme bar bolsa şoňa lebbeýk diýdi. Semi'na we ata'na, eşitdik siziň peýamyňyzy we itaat etdik diýdi. Garaň Halid ibn Welid razyýallahu anhu, şu rakam şahsawar, komandany jeň, general, marşal, tamamy ketde-ketde rutbalary hasyl eden, amma ýüreginde zerre barabar gurur ýok, ýüreginde zerre barabar tekebburlyk ýok, desterhanda saç, saçakda leziz-u şirin taamlar dur, amma dünýäniň taamyna ragbat eden ýok, barha her gije Allah Tagaladan şehadat diliýär, Hudaýa seniň ýoluňda ganym dökülse, boýnum gyrkylsa, bedenim parça-parça bolsa, şehit bolup, gan döküp seniň huzuryňa kyýamat gün gyzyl ala bolup hazyr bolsam diýip arzuw-armanlary şuldy aziz kowumlar. Bu gün bizlerem sabak almaly, ibrat almaly, leşgeri islamyň sadry awwalyndaky emirlerden, Generallardan, komandany jeňlerden, sypahsalarlardan, hususan Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhudan. Ondan soň haty açyp okyp gördüler. Gözüniň katra-katra ýaşlary hatyň üstüne damdy. We ondan soň haty alyp, sinesindäki he, kisesine goýdular. We soň ferman berdi leşgerlerine. Aýtdy ki, indi bizlere, gerçi Kança-ha wagtlar bolup gitdi. Takryban bir ýyl boldy ki bular musafyrçylyk edip ýördi. Bular hiç yzyna gaýtmaklyk bularyň ýüreklerinde ýokdy. Aýtdy ki, her kimiň şul hata itaaty bolsa, her kimiň şul haty fermany bolsa, şundan derrew amadalyk alsyn, agşama baryp Hirany muhasyr etjek diýdi, subhanallah diýiň bawazy bilen. Amma leşgeri yslamyň içinde bir neper hem menä ýadadym, menä yzyma gaýtjak, menä bes indi boldy şunça eden uruşym, menä muzahmy boldum, menä elden aýakdan galdym diýen adam tapylmady. Tamamy hazaryha leşgeri yslam iki, Halid ibn Welidiň baýragynyň aşagyndaty, hemmesi Halid syfatdylar, hemmesi beýik awaz aýtdylar iki, Semi'na we ata'na, bizler hem emirimiziň peýamyny eşitdik we itaat etdik. Egerçi bedenimizde ta ramaky hun baky, bizler yza gaýtmýarys ta wagty ki emirimizden ferman gelmese diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anh aýtdylar ki, onda atlaryňyzy, ýaraklaryňyzy amada ediň, Hirany baryp muhasyr etmeli diýdi. Gerçi Hirada öňki mantykalardan görä leşgerem känti. Merkezi ýerti. Araplardan mejusi bolanlar bardy. Bular hem şol mantyka jem bolanty. Kisraýy Farsyň hem ketde-ketde leşgerleri o ýere jem bolanty. Çünki ol bir muhim mantykaty, bir merkezi ýerti. Ol kalby tanylýarty Serhadatyň. Eger o ýer elden gidasa, Kisraýy Farsyň özi çotly ýörtdi ki, goýaňky tamamy memleketim elden gitdi. Şol jihetden ol mantyka köp leşgerler üýşürenti. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu merkeziýetiň gamynda bolmadylar. Mantykanyň muhimliginiň gamynda bolmadylar. Neferiň köplüginiň gamynda bolmadylar. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu Sahabaýy kiramlar bilen, leşgeri yslamlar bilen guruh-guruh, jemaat-jemaat taksim etdiler we aýtdylar ki, çar tarapyndan Hiranyň baryňlar, çar tarapyndan hüjüm ediňler, wagt bermäň duşmana diýdi. Men bararyn, baryp owwal bilen olara peýam bererin diýdi. Ýa islam kabul etsin, ýa jizýe kabul etsin. Eger islam we jizýany kabul etmese, bizleriň soň üçlenji peýamymyz peýamy jeň diýdi. Üçlenji peýamymyz peýamy jihad diýdi. Üçlenji peýamymyz peýamy kital. Soň ýa ölmeli, katyl bolmaly ýa katl etmeli. Bizleriň üçlenji peýamymyz şol, men wagtyky peýam bererin, wagtyky peýamyma musulman bolduk diýip, ýa jizýe berjek diýip, eger habar gelmese, üçlenji permanymda her tarapdan hüjüm ediň diýdi, subhanallah diýiň owazy bilen. Hiranyň reisiniň adyna Azat Beh diýerdi. Azat Beh we banami Marziban hem meşhurdy. Bul wagty ki habar tapdy musulmanlar Manişiýany Alisi fath edip, Hira ýakynlaşypdyr we Hira tarap hüjüm edipdir diýip. Munuň ogly sipahsalardy. Bir ketdeken leşgeriň komandanydy. Ogluna aýtdy ki, Seniň özüň musulmanlar Furat derýaga ýetmezden owal bargynyňdan diýgin Furatyň suwuny merdikalar alyp baryp kat et diýdi. Wagtyky olar kişdä münen pillasynda kişdileri we olaryň kämeleri laýa batyp galsa, ýörip bilmedik pillasynda şo pillasynda daş-töwerekden baryp masyr ediňler, tirbaran ediňler, derýadan çykmanka bulary nistu-nabut ediň, hatm ediň diýdi. Lekha neperi Marzubanyň özi, Azatbehniň özi öz ogly bilen iberdi. Amma Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu ta'ala anhu taktiki jengiden bularyň özi bahabardy we bularyň özi mesleki bolandy. Barha barha kemine gaçyp görende, barha barha muhasyrada galyp görende, barha barha takyp bolup görende, bular Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu ta'ala anhu leşgerlerini taksim etdi. Mukaddematul jeýs, Meýmenetul jeýş, Meýseretul jeýş, Wasatul jeýş, Halful jeýş, jeýşleri taksim etdiler leşgerleri. We aýtdylar ki, her ýerde eger bir grupyňyz masyra galsa, başga grupyňyz çar tarapdan hüjüm ediň-de ony masyradan halas ediň. Hop fikriňizde bolsun, mutawajjih boluň, duşman kadam-ba-kadam alyňyzda kemin goýandyr. Kadam-ba-kadam alyňyzda sizleriň muntazirdir. Şol jähtden her bir kadamlaryňyzy barlap basyň diýdi. Marzybanyň Azatbehniň ogly wagtyky leşgerini alyp çykandan soň, öz leşgerleriniň alynda mukaddimatul jeýşde köp bir daýaw pahlewanlary, şujaatmend-u gaýýur neferlerini iberdi. Aýtdy ki, sizler alrakda baryp kemin alyň we olaryň muhim neferlerini kemine gaçyryň. Ta ki olaryň kalbynda zofiýet peýda bolup, olaryň ruhyýeti zaif bolup, şikeste muwajih bolar ýanak. Amma Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu ta'ala iberen neferleri, habernigarlary, bularynyň özi habar tapdylar ki, bir ketdeken cemaat nefer felany mantykada kemin alyp ýatanmyşyn. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu ta'ala anhu Tamamy neferlerini gaýtardy. Aýtdy ki, şol kemindäki neferleriň daşyny masyr ediň diýdi. Kemindäki neferleriň daşyny masyr etdiler. Bil-ahyra sahaba-i kiramlardan iki nefer ýa üç nefer şehit boldy. Beste kemindäki hazarha neferleri bulary destgir etdiler we bulary katl etdiler we ara tarap ötüp gitdiler. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Häli Fyrat derýaga ýetmänkä, Fyrat derýadan kiştiler bilen ubur edip, Hira tarap Hazreti Halid ibn Welid neferler bilen bardy. Marzybanyň ogly häli Fyratyň ýakynyna gelen ýokdy. Nagahan tasadufy bular bilen duşup galdy. Olar arkaýyn häli biz müňlerçe neferi aldy kemine goýduk. Häli Fyrat derýa olar ýetişinçä alynda olaryň kemin bar. Amma gördi ki musulmanlar gelip galan, daş tarafy masyra bolan, bilahyra şunça bir magluba we şunça bir gaty uruş boldy şo ýerde. Her kança şujaat bilen darady, amma al islamu ya'lu we la yu'la aleyh. Islamyň üstüne hiç billasynda hiç bir super takatyň özi kamýap bolup bilmeýär. Merziban we Azatbehiň ogluny Destgir edip, Hazreti Halid ibn Welid başumuly tamam leşgerler bilen katl etdi. We Merziban bihabar pillasynda bardylar u Hirany muhasir etdiler. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Hali Azat behniň özi arkaýyn tiki biziň oglumyz Furatyň suwuny kat eder. Musulmanlaryň leşgerlerini derýaýy Furatyň içinde kamada destgir eder. Lekin habar ýok ki tamamy leşgerlerden ogly katyl boldy. Ogly nistu nabut boldy, halak boldy we öz daş töweregi masyra boldy. Bul Allah subhanahu we taalanyň kudratynyň nyşanasy, Perwerdigarymyzyň fathu nusratynyň alamatydy ki, musulmanlar kadam be kadam tufan şekilli, joşu huruşan bilen bularynyň özi kuffaryň üstüne hüjüm etýärdiler u kadam be kadam kamýaplyk we piruzlyk kesp etýärdiler. Wagtyňyzy zyýada aldym hemmeleriňizden mazerat dileýärin. Inşaallahul aziz Hiranyň fatih bolan muhim wakyalary aýanda mejlisde huzurlaryňyzda ba tefsil beýan bolar. Allah subhanahu wa taala hemmelerimize ol taryhy wakyalardan sabak alyp, öz gaýrat we şahamatly imanylarymyzy Islamyň, Kuranyň, diniň ýolunda masraf etmeklige hüşýar we bidar bolup, Kuranymyzdan, dinimizden, imanymyzdan, mesjid we madrasa we merakizi dinilerimizden difa etmeklige we hamçynan öz emirlerimiz. we hemçinan öz sahabalarymyz, çar ýarlarymyzyň ýollaryny takyp etmeklige, olaryň zindeginamalaryny, karnamalaryny eşidip, bizleri hem şolar şekilli zindegi etmeklige towfik we hidaýet nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tawwabur rahim. Ve sallallahu taala ala hayri halqihi Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer.